Ağam gelen wagtyň garaşyp otyr. Dostlar salam hemmäňize. Ýani Nowodyň garaşyp oturanyny haçan gelýän agam diýeni görüňiz storiesde. Näme üçin garaşýandyr öýdýän Nowod? Eger gören bolsaňyz ýadyňyzda bolsa geçen sandy däli. Onuň öňkü sandyda biri teklip etdi. Berki sandy öňkü ýaly sandy plus edersiň we Nowody çağırarsyň diýip. Menem bu pikir diýip. O maslahat diýip pikir etdim we Nowoddan soradym. Ýazýasmysam ýadaly näme üçin ýok diýdi. Şoň üçin şondan bäri indi geçen sandydaky soraglary sandy plus öwrýäs we Nowod bilen görüşdik we häzir indi şu geçen sandyda näme üçin jogap bermedik diýen bolmaňyz mümkin. Ol soraglar Nowod tokar. Şoň üçin bu sandy plus dostlar. Nowod salam. Salam aleykum. Taýyn soraglara jogap bermäge. Taýýar. Ay jogapkärlik meň üçin gowy. Esas sebäpkärlere enem atam. Soňam garratam ödün ýalman batyp şoň aýdymlaryny zatdan dinleýärdik. Garpyz öýde bir zanyň aýugan bolmaly. Içimi bagrymy näme? Gawun pedallar. Ýok. Näme üçin? Meň pikirim bar. Şeker ekenmi? Mümkin. Ay şo ýagdaý menne de boldy. Durmuşyň guruluş şeýlere. Kän bolýar? Kän bolýar, kän. Gadyr bilmezlikmi? Gadyr bilmezlik dälle köp iş edip bir iş etmesem islenlik zadymyzy ýitirem soň gadyr bolýar. Diýirkä hiç açan gadyr bolmaýar. Mene MMA-ýa gowaram. Goçkak sen näme? Ay MMA-ýa gowaram. Ursalar galamy. Bir kimi görmäne lezzet alýarsan bilemem. Men pikirim tejribe gerek köýnä. Hemme kuşda da boldy, menne de boldy. Gün-günden ýertilip ýüzüň açylyp gidýär. Öwrenşen. Sadalyk gowda zyana çekken. Ama mesele ýok. Ýöne sada bolsaň hawa gerek zat. Sadalarym Owaran. İşlemeli, kazanç etmeli. Çağılarına yetiştirmeli. Olar kösönmez ýalyk hereket etmeliler umuman we aňaryňam ýatlamaly. 95-nji ýyl enem atam astyma mary tatawadyr etrap özüm doglan ýerim aşgawa. Elbetde gyýyp etrak bolmaly. Am sen näme diýýär? Aynen öyle ýürek bolmaly ýa. Näçe bilýär gyýdym var adagam. Bolanda näme? Aýt näme üçin pes bolmaly? Sebebi deň bolsa kıyın bolýar. Gyýdym beýikde bolsa özüň bilýän agam näme bolýar. Bilemem. Bilýänsiň de. Bolmany deň bolmaly. Ya deň. Oň ýetine gyýyz bolja pikirlenmeli diýär mene. Sebebi näme pikirde söz aýdýar. Esas şol. Men pikirim. Bolup biljek zatmy? Bolup biljek zat. Ay adamlar hem ne cemiyetler umuman dünýäň öz gidişim kadýany. Genler güýçlü gelýär. Hawa. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyrýş Instituty. Näme üçin? Näme üçin 10 ýylara satçylyk mekdepde okudum. Soňam Bu orada bilim ýetdi. hawa. Men öz pikirim isleýän. Hawa. Esas ora. Ýöne soň girdejisi özü düzelip gidýär. Öz isleýäne görä galansa. Höwes bolmaly. Höwes bolmaly, hökman. Senem şoň üçin saatçy bolman aýdym. Hawa. Yetişmeli. Ay o nuktada da gaharın gelýär. Ýöne edil bir kän bir gahar jaňa däl ýöne ahyr soňuna bolýan da. Bir zat sebäp bolýar. Hawa, hökman. Wahy ýüregim bolýar. Gatysleýän holjay. Nesip bolsa. Öň ýaşapmydym? Ýok, ýaşamandım. Ýöne owa gidip peşahanada ýatýardyk ýaman hedil bolýar. Döwregene ýaşamaly. Ýöne dini hiç ýaçan ýatdan çykarmaly. Mesele näme de kaam? Bir ýakyna bolana? Ýok, üç kuşlat ýok. Gülýäli.
Boş wagtyma sekadan. Bakty bolsun diýeňmi? Bak bolsun. Aslında gyz bilen oglan arasynda dostluk ýok. Ahir soňuny süýge urulýar. Hukman dogry dämi? Ya dogry. Baştanam haýtam bolsa bir gowy ýa-ni. Hukman. Olanyň üçin şärt ýaryň köýden sebäbi halipany ozum diýen adam Kän gowy adamam däli. edilýär. Gönümel aýtman dost bolup sağlamaly. Gönü gerekde. Onu duýuldy ötmeli. Köp bilmişler etmeli. Öktüle ýa-ni jogap berýärdim. Sene bir ýyl gyrşyndan duýup bolýar. Ýasamam däm. Bol däl men gawanjam. Edil bir çuňurlaşyp gawanamak da ýöne bada ahir soňunda. Kän am sende ne? Az bolsun, uz bolsun. 30'dan soň az ýa-ni. Söyleme, onu tek yetem o oturup. Cappuccino, Bazzetti. Wow. Edil bir futbola bir gaty gowurýan isemara yalan şolar ýöne PSG'ni gowurýan hemem PlayStation'da oynamaýan gowurýan. Şu ine şol teklip 8 awgustda gelen teklip eken 15 awgustun soralaryny geçdik. 8-ine başladyk. İçim ýa-da entegim gynanýan şu 22-sinde soralaryň ýetenine. İrginsiz işlemeli ýadamalar, hiç şey ýadamalar. Şu maksadyňyza yetmeliler, yetmek üçin hogusyňyzy artdyrmaly, diň artdyrmaly. Soğuk su içýärmi diýe. İçen. Ýöne içem soňa gün ýa. Ýa-da soğuk su içmediňmi? İçdime? Şeýle. Oňa boşatdyk ýa. Şu soragy men jogapsy goýup durmuşym, sebäbi habarym ýok, görmedim bilemem. Şu wideony özüm sürüpdim, özümiz bir toýdadyk. Özümem bilemek doğrusun, doğraydı. Sonra soğan sardı ya, nesip bolsa toyda bilersiňiz diýenler, nesip etse. Yaz geleceğim. Oturmasın bile, gör oturmasın bile. Toyda da ne görem, toyda diňe soňgot gelýär tokam. Göremem, bak dogalarsın diýip onda tokka. Ye çapak salaydı. Yok ne doğru, sen onu karnına ya wagtlaýyn berem, doğru değil mi? Sonra Namak bolýar. Конечно, namak. Ajay beren bolsam. Onna ay işin aydym saz bolan soň aydymyň udaşyna çykmasa dinlenmese ana iň halanmayan momentum şu. Закончите предложение. Счастье это Семья. Senki näme? Ağam meni düşürýär, menem ağam düşürýär. Oğullaydı ol. İşler normal etdi değil mi? Sağ ol amcam, sağ ol. Bazzettide ne? Dostlar, inni Sunday Plus şeýerlik bilen gaýdyp geldi diýsegem bolýar. Bu nowatçanyň jogaplaryny dinlediňiz. Ýene bir gezek şol soňky Sunday'daki soralaryň ýetenine gaty gynanýan şol istoriýany arhiwe goşýan funksiýa öçük galypdyr. Nädip beýle boldy, entegem özüm düşünmedim. O soralar bardy, özüm jogap bermän nowada goýup otyrdym şolar ýöne. Bähwit bolsun. Nowatçan köp sağ ol, sağ olsun. Bugün biziň mehmanymyz boldun. Täze bir etabyň başyny başladyň öýdän sen. Sağ olam, taňra ýakadym. Bazzetçe da ul köp sağ olsun aýdýar. Hawa Bazzetti bugün mehman söýýörlük bilen gapysyny açdy, şoň üçin minnetdarlyk bildirýär. Iň gowy ýerem men çağırtamam şody Nowatçan töledim, gowy ýer şu. Sağ ol. Sağ ol.